Hemejana salam, men Altın. Havarsız galma gepleşemizin 170. bölümüne hoş geldiniz. ABM gruppası diýsem, kimin ýadyna düşýär? Size tesirlerde bellen, menem täzeliklere başlayan. Täzeliklere başlamazdan ozal üns veren bolsaňyz, köp bölümden bäri like basyň diýip ýatladym. Ona näme dostlar, bölüme like basalyň. Täze gelen azalarymyz bar bolsa, kanalymyza agza bolalyň. Klip täzeliklerini adatyň daşyndan bir täzelik bilen başlaýar. Adasteş ABM gruppasyny jemläp Asman ýyldızlar aýdymyna täzeden jan beripdir. Asman ýyldızy diýin gözlerim, aşkym odana satly sen geçmen. Emine diýin sen sevmen söýgülim. Ýadyňyzda bolsa 3-4 hepde munyň Azat Dönmez rapper Ayday özüň bilen fit edipdi. Ýene bir täze fit Söwüşmäli. Biz söwüşmäli, soňuşmaly, bir öýköledi, ara açmaly. Ýok söwüşmäli, gel soňuşmaly. Firuza uzak bir aradan soň täze klip hödürledi. Sağ ol. Celil täze klip hödürläpdir. Aýdymyň ady Edeniňi ediber. Gahar gelipdir öýtýän birine. Eden ediber, bu ýüregimi al ýaralam, nemese ediber. Ýöne ýerine maňa sevgimi ber. Farhat Öraýew täze cover hödürledi. Bu aýdymyň we klipiň çykmagynyň sebäbi aslynda Jeytunur. Rozmurat Farhata challenge berdi. Bir hepden damalyny hem aýdym hem klip taýynlap bilermi diýip. Berekella Farhata bir hepden damalyny hem aýdym hem klip hödürledi. Toy bugün, çalınır saat bugün, iki ýürek üçin aýdylar bugün ýar. Toy bugün, şatlykly gün bugün, aşyklar birleşdi, açylýar. Dostlar, ýa-ni Azat Dönmez bilen Ayday özüň täzelik hödürledi diýdimi? Kuwat Dönmez hem Ayday özüň bilen täzelik hödürläpdir. Uyumadım yüreğim kovdu da yad etti da vay. Sallandı beni tuzağa, men seni. Yeni bir klip täzeligimiz Begojandan. Begojan öz stilinden ütgüşik bir stilde täzelik hödürläpdir. Gelme iziňe. Dönme iziňe yok, sen maňa, inni berinle o. Sen maňa, gelme iziňe yok. Täze klip hödürläpdir. Klip gatgowja bolupdyr. Ýöne näme üçindir görülmesi az. Kendin etme, menne birden yekence. Kendin etme, her bir aýdylan gepe. Kendin etme, menne birden yekence. Eldar Ahmedow dinleyijiler üçin izi-izine 6 sany aýdym hödürläpdir. Nurana, men seni seýerim. Nurana, meni otlara atma, o janymy ýakma, ýakma göwnümi, bakşyat wadalarymaraly. Inni kiçirek reklama Türkmenawat Kargo'dan. Türkmenawat Kargo, Ankara, Antalya, İzmir, Eskişehir, Bursa, Çanakkale, İstanbul'un nähli ýeriniň Türkmenistanyň 5 vilayatyna kargolaryny we ýüklerini arkaýyn urup bilersiniz. Eger araňyzda sewda bilen meşgul bolýan, bagasa, ýüküňiz köp bolýan bolsa, onu Türkmenawat Kargonyň sizin üçin has amat tarifi bardyr. Aşakda Türkmenawat Kargonyň Instagramyny we nomerini belläp geçýän arkaýyn habarlaşýaryň. Türkmenawat Kargo 7/24 sizin hyzmatyňyzda.
Epeği şahacığına hemişe klariyali Azize vokal bilen başlayat. Azize 3 hepteden beri eýli-izne täzelik ödürläp dinleýijilerini beğendirýär. Deyseler yüreğimde kim var? Men derin sen var, sen barda da sevmem. Hiç kim bilmez beni mehrebi. Hakyky hip-hop dinleýijiler üçin diýsen gowy täzelik, däl täze gara. Düş aşağı men sen koyup bilemek taşlap seni taşap gelim Pulgorumda saygaramak kara DJ Gadam izine 4 sany aýdym hödürläpdir. Ýalňyşmasam bulam täze albomundan bolup biler. O çıksın her adımında, sayılanışık ol özelinde. Hareket bolsun çeninde, bedevi bol dansın. Gül yaşlar sana gelişmez, ağlama gülüm. Başa bugün bilen alışmaz. Yok, özgü bolmaz sençe. Yok. Batır Muhammedow bir gyz bar aýdymyna remix hödürläpdir. Yine bir täze aýdym Rahman Hudaýberdiýewden söz berýän. Sana bağlı bu sevgim, sana bağlı bu duygum, sana bağlı bu ömrüm, kabul ede güllerim, sana bağlı bu sevgim. Inni gelýär Instagram täzeliklerine. Mekan MB arada dymyk diýip aýdym hödürläpdi we aýdym diýsen gowy dinlenipdi. Izini üzmän Mekan ýene bir täzelik hödürledi. Aksın ber, dümüsün ker, açık yönü bitme ber. Şuralar üç bensindim, yönü barımız, da sana, sen, tutuşun herkes sana, sen. Inni gelýär iň gowran şajyklarymyzyň biri elbetde könleri ýatlar şajygymyda. Eldar Ahmedow Ýagyş ýagan gijesi. Yağış yalan gecesi Barıveremde şan dedi dilleri Yağış yalan gecesi Barıveremde yereğim geridi Yine bir könleri ýatlaly Murat Öwüz söýgü sözlerim. Dinlemenin sevgi sözlerim. Yar ömür boyu dinle seni gözledim. Dinlemenin sevgi sözlerim. Yar ömür boyu dinle seni gözledim. Yar günlüklerim karar yar. Sen deyip yürek ağla yar. Yar günlüklerim karar yar. Yar sensiz yürek ağla yar. Inni gelýär tesirleri okumaly şajygymyda. İlkinji tesir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Night Moon. Birinji kommentariýany menden töleme işiňizde üstünlük. Köp sağ olun. Bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz Kerimhan. Megem adam okap geçseňiz hoşal bolurdum. 3 ýyl bäri görüp gelýän, 3 ýyl bäri bizi görýäniňiz üçin köp minnetdar. Yine bir tesirimiz Serdar Anayev. Kazandan salam hemme jaňyda üstünlük super. Bizem size ulokan salam ýollayas. Inniki tesirimiz Şafket Hayitov. Salam ribята, men şunça garaşan tolky hiç birinci görüp bilemok. Ýa-da maňa 20 min soň gelýär. Biz her hepdäniň birinci güni Türkmenistan sagady bilen 20:00 täze bölümimizi YouTube kanalynda hödürleýär. Ir görmek ýa-da birinci tesir ýazmak isleýän bolsaňyz 20 min öň girip garaşyp bilersiňiz. 20 min soň.
Inni gelýär soňky tesirimize. Nesibe Esker. En gyzykly ýeri kamera arkasy. 2020-de görüpdim. Gatyk kän zat üýtgäpdir. Diňe öňe işiňizi üstünlük arzu etýän, diňe öňe media tama. Köp zadyň üýtgemeginiň sebäbi kanala men geldim. Dostlar, size şeýlerek sorawma. Habarsyz galma gepleşiginiň en gowy şahajygy haýsy şahajyk? Tesirlerde belläliň. Şeýlelik bilen dostlar, mene siz bilen hoşlaşan. Onda näme indiki bölümde görüşýänçek özüňize gowja serediň. Hoş, sağ olun. Abi zaten çıkarıyor. Haýsy klip halansan şonu tesirde belli. Nämetçik aýtdym ha şahajygyň halandan soň goýuň diýip. Biziň kanalymyza agzap bolun. Bolalyň. Size like basyň. Häl o söz aýtdym ha. Ağza bolmadıklar olsa ağza olsun. Täzeliklere başlamadan özol bir zat ol ya. Ay, ruhum maşuaştaydı. Täzeliklere başlamadan özol ünsveren kanalymyza agza bolalyň. Oh, asmanyň ýyldızlar aýdymyna täzeden Asman yıldızları. asman ýyldız. Asman yıldızları. Asman. Asmanın yıldızları. Rapper bar ekeni. Şoň bilen azat aýdyp çykarypdyr ekeni. Enne däl senem almaly, enne däl menem barmalyň diýär. Öňkü söýgülim diýem raýdym ma şoň diňle. Hoş. Hoşdy. Uzun bir uzak bir aradan soň. Aydın hadi edelim. Çyndan. Bilemem. Farhat Öraýew täze kawry götürildi. Aslında baýdym o klipinde örebön sebäp jeytin urmuşyn, bilin şon. Yalan gitti işte. Aýdym hem klip taýdyna aptyrmyşyn. Adamlar. Zatlar aldı. Toýma mut geljekmi ka? Hey, her bölümde şunu almıştım. Jytdan nur. Her bölümde almıştım. Ya, her bölümde. İndiki bölümden almıştım. Diýdim ha? Diýdim ha. Kuwat dönmedi. Görüňiz? Men bilen bak sen näme gülýän? Değil, şunu yok arada bilmem zat diýerde ýaňy diýip. Aýdymçylar näme bolýar? Bire näme sen şonu et diýär, sağ bolýar bir gelmeýdiň diýär. Türkmenamat kargoda her ýerde bar. MP şarjyny Aziza. Bizim zadymyz hem ýerde bolmaly. Indi MP şarjyny Aziza joram bilen başladı. Hem şekler ýaly Aziza bakam bilen başlaýar. Ahmet ýaşagan gijesi. Gönlümden bilem ok. Neşten zannettim ya sen şu telefonu aradım. Dur bolýar, dur aýtça. Aynen aradım. Ne Dur. şey? Ve haýsy Az kuşlar, fişek kuşlar, çalacak. Bölüm. Vel. Kulüp. ne ka? Şeyler. Ayo marketde men oturdaýyn o. Täzeliklerde